Onnoň nememi ertirki bankede taýynlyk görýäňmi dogrudanam? Başlyk hemme zat taýýar. Bolýa bir müşderä özüň seret. Onam menä beýleki zatlara seredeýin. Salam. Hoş Salam. geldiňiz. Bronym madla şu taýda. Geçäň. Oturyberiň dogan häzir ofisiant geler. Ofisiant gerekkä sen özüň hyzmat edäýdä. Men ofisiant däl. Puluňy berjek sen hyzmat edäýdä ýa başlygyňa aýdaýynmy? Müşderi bilen gürleşeňde güler ýüzüň kem bolmasyn. Ha? Bir minut bir zat sorasam bolýarmy? Näme boldy? Başlyk ugurly bir klient azar berýär. Näme azar näme üçin? Sen hyzmat et puluňy tölejek zat diýip men ofisiant däl özüň gürleşäý. Bolýa sen ýöne naharyny erten bir şustrrak bol näme klientdir-da şu gezek. Bir naharyny ert näme edýär ondan galanyny görübereris ýene bir zat etse ondan geler. Bolmy? Güler ýüzüň güler ýüzi aýyrma. Nomeriňi berjekkäm? Işdäňiz açyk bolsun dogan. Nomeriňi berjekkäm sen? Sag boluň gelip Ha? Utanaňokmy? Utanaňokmy sen öz aýallygyň, ejeň ýokmy seň ýa öýlenen bolsaň aýalyň ýokmy bir ýerde çöregini gazanyp ýören gyza azar berer ýaly. Soňky sapar bolsun şu melhem közlenere gelenini düşündiň dämi şu kölegesinden hem geçäýme.